Siret sehir şemali bir de haberçi yali yürek ovadına biledin sarali gelsene tayvolali tümlük tayvolali sevum anana bile seyledeni bollum sesin fari sevim gönlün yapmali arzularımın bari seninle cemlenen yali sen bu derdin dermani oyma derde armani her yerde sen var yali süreli durani siret sehir şemali bir de haberçi yali yürek ovadına biledin sarali solmasın sebeli bollum sesin fari sevim gönlün yapmali arzularımın bari seninle cemlenen yali sen bu derdin dermani oyma derde armani her yerde sen var yali süreli durani siret sehir şemali bir de haberçi yali yürek ovadına biledin sarali gelsene tayvolali tümlük tayvolali sevum anana bile seyledeni siret sehir şemali bir de haberçi yali yürek ovadına biledin sarali Vas tantına çağırıyas, yaşlar baktı olsun. Girdik durmuşun çetinden, innimen yanında, İslattan çekinme. Korarındasın önem içinden, sen benki deninden hiç kimi geçirmen. Sen tağlamı durmuşsun, ütgeşik senin kurluşun. Her günem avadanlaşım, var ya sen bilen, ben dine sen bilen. Tağlamı durmuşsun, ütgeşik senin kurluşun. Her
ya yadaman söymene bugün sana söz veriyen bu sevgi çip yananır ya gözlerinde doğuya evde zekeri ben sen ve ben hemmeden ilk aşık bu dünyadan ikimize sevgi yeter söyle birbirine hasbeder yıllardayın savadayın her yılın her basında cemalyan sen bile aslında sen tağlama durmuşum üç kaşık senin kuruluşum her günüm havadan aşıp varyan sen bilen mendine sen bilen tağlama durmuşum üç kaşık senin kuruluşum her günüm havadan aşıp varyan sen bilen mendine sen bilen Dünyada odur yaşa. sen tağlama durmuşum üç kaşık senin kuruluşum her günüm havadan aşıp varyan sen bilen mendine sen bilen tağlama durmuşum üç kaşık senin kuruluşum her günüm havadan aşıp varyan sen bilen mendine sen bilen Türk aydınlarına var hediye. Şadyan yaşlarımız için Türk aydın sağlarımı oynali. Toylar kutlu olsun, yaşlar bakıtlı olsunlar.
Assalamu aleykum edil mehmanlar. Hemmäňiziň ýetip gelen täzeleriniz düşünýärleriň biri bolsun. Ejemzan da adamzan geleniň aýagy düşsün. Garajamzan ýaşyňyz ýön bolsun. Göröwliňe asyny bersin. Allahdan azlyklaňa, çowuklaňa, berdentleňe gowulyp ýaşa. Rossiýada gelip sosiallyk adamlaryň hem öz adamlaryň çizgilerini gutlayan batly bolup ýaşa amzan. Allah'tan maskalarla gowulyp ýaşa. Sınavım kodum. dünyam göz yaşlara boğulma, yeşil gönlüm ayna yari dögülme. Başımdaki şuun baktım soğulma, kalkam yaşap yerse yaltı dünyada. Yıkı oymal bardığını bellere, kanlı vaktim medet verir güllere. Müdürenimde başımı dik kaldırır, kalkam yaşap yerse yaltı dünyada. Hasretinden korkuyum yoktur durmuşum, kalkam yaşap yerse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmak hiç
sana egerim başım. Senin menen yakılanni durmuşum. Korkusuz ıkbala övrülli daşım. Kakam yaşap yörse yaltı dünyada. Yeki oymal bardığını belleri. Kanlı vaktim medet verir gülürür. Müdürenemde başımı dik kaldırır. Kakam yaşap yörse yaltı dünyada. Hasretinden korkuyum yoktur durmuşum. Kakam yaşap yörse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmam hiç bağıt kuşum. Kakam yaşap yörse yaltı dünyada. Hasretinden korkuyum yoktur durmuşum. Kakam yaşap yörse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmam hiç bağıt kuşum. Kakam yaşap yörse yaltı dünyada. Assalamu alaikum, mehriban dostlar, mehriban iyleştirke məğədi şubun kazayip davaramızda, azayip toyumuzda hoş gördük. Ardulları mekanı, Türkmen devletimizin her bir günü toydur bayramları ve senyar inha şubun hem Ahmet tarafından çekti, fiilenyan ulu hormatı, münasip olan hormatlı, bayram kulüflerin ağzı bir maşgalatına hormatlanyan, Baboğlu ağımızın hormatlı Amanul geleceğimizin devletli ocağını maşgalanın göz kuvoncu, söygülü perdendi, Begdurdu bilen Aşeker'in durmuş toy, bağı toy toylanya. Davaral toymada gatnaşyan ähli mehmanlara hoş geliniz, safa geliniz diyasını mehriban iyleştirip, bir neme sonra davaramızın sebäpkärleri bir-biri münasip ýaşyram. Biziň aramyzda garşallar oňa asly mehmanlarymyzdan dol ýagdaýda jemlenşerler ana şonu biz toy eýeleriniň özlerini şol sana toyun hormatlanýan ýaş ullaryna söznobatyn geçirer. Toyun hormatly ýaş ullar hem şumuny ýaşlarymyzyň durmuş toyuny resmi taýdan açyk dip eglan ederler. Eýem häzirden toyun alyp barysy mehriban ýyleşler edid adamlar hem mäňede hoş geliniz, safa geliniz diýäs öňüňizde goýulan näde nygmatlardan gatar kan iýip oturmaňyzy sizden ulu hormat bilen haýyş edýäs. Mehriban ýyleşler edid adamlar şumuny dabaramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşlarymyzy Begdurdu bilen Aşekere biziň hemmämiziň ýüreklerimizde, kalplarymyzda iň gowy arzuwlar besenýär. Elbetde biziň ýaşlarymyzyň bagtynyň açyk bolmagyny tüýsürimizden arzu edýäs. Goý obodan ýaşlarymyz gahrman arka dağımyzyň saýatyna, arka dağly gaça seýardarymyzyň bize peşkeş beren şeýle ajaýyp döwründe iň bagtly maşgalanyň biri bolmagyny beýik biri bardan elbetde şumuny mehriban ýaşlarymyzyň şanyna dileýäs. Mehriban ýyleşler edid adamlar bugünkü ajaýyp dabaramyzda mehriban ýaşlarymyza gowdun gow arzuwlar ýollanýar. Dabaramyzda ajaýyp aýdymlar ýanglanar şeýle obodan fursatlary bolsa biziň meşhur video aparatorymyz Ceyhun Production video studiosy ýadgarlyk ýada geçirip durur. Toyun dowamynda bolsa mehriban ýyleşler özüniň ajaýyp aýdym sazlary bilen welaýatda uly meşhurlygy eýe bolan estrada äleminiň parlak ýyldyzy biziň meşhur aýdymçymyz Geldimrat Gulmuradov ýagny Muqam Aydymsa topory özüniň ajaýyp aýdymlary bilen elbetde şu murky ajaýyp toýumyzyň hyzmatyna. Galbertde mehriban ýyleşler edid adamlary şu murky ajaýyp dabaramyzda ajaýyp foto suratlardyr, foto sesiýalar berejek hem meşhur Türkeş foto studiosy elbetde özüniň ajaýyp toy suratlary bilen siziň hyzmatyňyzda. Onuna mehribanlar dabaramyzda gatnaşmaly mehmanlarymyz bir neme jem bolýança dabaramyzyň sebäpkärleri biziň aramyzda gelýänçe dabaramyzy ajaýyp aýdym sazlar bilen dowam edýäs. Dinläň lezzet alyň işgalaryňyz şäkdirde açyk bolsun. Qarasy ölür jan teskinye aýygymdan ýa täginýän. Qaraga dözmen ýar saçlaryny sipan ýenden gabanýan. Düdüp bürüp diýin maňa al nefimi. Sevgilim ýürek dibi, o da biri. Düdüp bürüp diýin maňa al nefimi. Sevgilim ýürek dibi, o da biri. Yüreğim vursa adın sanar arzulanım hevesim. Meleğim özüm gen dünyada dert dermani
tüyyenin Bilici adım salsan sada Görüce bak yan dönyen köze Yekece ne dedin nede Tüyyen şol yari Düdüm yürü Deyin bana al nefili Sevgiliyim yürüp düvi O da biri Mehriban ileşler edida adamlar garaşılyan pursotlarımızım gelip yeti elbette dabaramızın sebäpkärleri biziň aramyza gelýär. Häzir ýaşlarymyzy, garşalarymyzy hemmämiz yerimizden örtürýäs, ulu dabara bilen, ulu şowhun bilen el çarpyp ajaýyp aýdym sadyryň asyna owodan ýaşlarymyzy garşalýas. Ýaşlar bagty bolsun. Ris. Hemmämiz yerimizden örtürýäs, ulu dabara bilen owodan ýaşlarymyzy garşalýas. Ýaşlar bagty bolsun. Türkmen toy şartlıktan dolu Allah verin nuri Yüren yolu bağıttan dolu Türkmen toy bağıt toy şartlıktan dolu Yürün yolu bağıttan dolu
Köp sağ bolsun aýdýas. Köp sağ bolan mehriban ýaşlarymyzy garşylar mehriban mehmanlar köp sağ bolsun aýdýas. Köp sağ bolan janyňyz sağ bolsun. Ine mehriban ýyleşir edid adamlary garaşylýan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Dawaramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşlarymyzy Begdurdy bilen aşekerem şuwun gajaýyp dawaramyzy öwüşkün atyp gelýärni. Pursatdan peýdalanyp dawaramyzyň sebäpkärleri Begdurdy bilen aşekere biziň hemmämiziň yüreklerimizden gaýnap joşýan iň gowy arzuwlary dawaramyzyň şu pursatyny gönlün güni mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollaýmak galýa. Begdurdy dostum alýan geliniň aýagy düşsün. Allajan goç-goç ogullarymyz bolsun, gözel-gözel gyýdlaryňyz bolsun diňe. Bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň, owadan durmuşyň, owadan güllerini, owadan söýgü bilen owadan ýaşamaňyzy beýik bir bardan biz elbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Şu gün size näçe arzu baýsagam az, şonuň üçin gepi uzaldyp durmaň hajat ýok. Şu günki Qur'an durmuş toyun binyady berkten bolsun. Allaha näme durmuşyň? Süýjügülerim bar, ajygylerim bar durmuşyň. Ajygylary başyňda düşär ýene-de hiç saçan ruhdan düşmeller elmedama birek-biregi söýüp silap ýaşamany basarmaly. Mehriban ýyleşir edid adamlar dawaramyzyň başyna da bellap geçdik elbetde ýaşlary öz aramyda garşy alanymyzdan soňra toy eýleri tarapyndan dawaramyza öz boluşly badalga berdirdi. Elbetde şeýle ajaýyp owadan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Ine dawaramyza gatnaşýan ähli mehmanlara hoş geliňiz, sapa geliňiz, döwletli, arzqally, bagty bagtyar, gapa geliňiz dep öz boluşly badalga bermek üçin umuman aýdana şu günki ajaýyp dawaramyzy resmi taýdan açyk dep oglan etmek üçin silagdan sarfadan ýükleri etip hormatlanýan öwüz agamyzy ulu hormat bilen sahnamyda toy mikrofonumyza çagyrýas. Häzir mehriban ýyleşir edid adamlary hormatlanýan öwüz agamyz toy mikrofona geler sahnamyza girip mehriban ýaşlarymyza iň gowy ajaýyp arzuwlar ýollar we dawaramyzy resmi taýdan açyk dep oglan eder. Ana ondan soňra ajaýyp dawaramyzy siz mehriban mehmanlar bilen birlikde hasgem joşgully pursatlara besep dowam ederiz. Öwüda hoş gördük, toýlar gutly bolsun. Başsyna. Sağ olun. Kaderli daştan yakından gelen ezimi mehmanlar iştahınız açık olsun. Ana bugün şu bizim acayip gençliğimizin atlı avraylalar maşgalalarının biri Baba Kulağan oyunda ulu şahatlık ulu toy. Şu toyun hem tevapkari Begdurdy unimiz bilen Ayşeker gelinimizin vakit toyu. Bu da emri yaşlar koşularlar bilen koşakar edin. İştahınız açık olsun, sağ olun. Köp sağ bolsun aýdýas. Öwüdaga aýdan arzuwlaryňyza ýaxşy niýetleriniňe biz hem goşulýan halda şeýle ajaýyp toýlaryň her bir asla halal türkmen ojaklaryna ýygydan ýar bolmakdan tüýsüremeden arzuw edýäs we dawaramyzyň başyna Begdurdy dostumyzdan geliniň ýüzüne açmak däbini ýerine ýetiräsiň diýip haýsy edýäs. Mümkin bolsa häzir mehriban ýyleşir hemmämiz ünsürýäs. Owadan uly dawara bilen ajaýyp sadaryň asyna Begdurdy geliniň ýüzüne açmak däbini ýerine ýetirýär. Biz bolsa şow honrak el çarpyp ýaşlar gollaýas. Mehribanlar bir el çarpaýlyň. Mümkin bolsa mehriban ýaşlaryň şanyna Begdurçan bagtly bol, bagtly ýaşaň. Elmedama owadan diýarymyzyň şeýle ajaýyp güllerine bagtly ýaşamaňyzy beýik bir bardan biz elbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Geliniňe malyp münasip ornuňyza oturmagy ruhsat berýäs. Oturuň, ornaşaýyň. Mehriban ýyleşir edid adamlary hemmämize ma'lum bolşýaly ajaýyp dawaramyzyň resmi taýdan açyk dep oglan edildi. Öňüňizde goýulan näle nigmatlardan gatarkan iýiçi oturmaňyzy sizden uly hormat bilen haýsy edýäs. Biz bolsa ajaýyp dawaramyzy ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäs. Häzir mehriban ýaşlarymyza owadan gowy arzuw ýollamak üçin hormatlanýan nikah şaýatlaryny, ýigdiň dostuny, geliniň mehriban boýdosyny uly hormat bilen sahnamyda toy mikrofonumyza çagyrýas. Mümkin bolsa şeýle toyly günne iň gowy owadan arzuwlary dawaramyzyň şu pursatyny gönlün güni mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollaýsaň diýip haýsy edýäs. Hormatly ýigdiň dosty, geliniň mehriban boýdosy sahnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Toyly günne owadan arzuwlary siziň bilen dowam edýäs. Şu münki ajaýyp dawaramyzda ajaýyp şany tenede hoş gördük. Iň owadan arzuwlary siziň bilen başsyna. Dostum Begdurdy alan geliniň bilen bagtly bol, bagtly ýaşa.
Gelinin edil geleceğimin özü alak olsun. Can sağ, ömrünüz uzak olsun. Bağıtlı olun. Joram, Begdurdu bilen bağıtlı ol. Köp sağ bolsun aýdýas. Iň gowy ajaýyp arduwlary mehriban ýaşdyrmydyň şanyny ýollaryny ene ilkinji toý sowgatdary ýigdiň dosty geliniň mehriban boýdasy oturýa mehriban ýaşdyrmyda. Köp sağ bolsun aýdýas. Ýigdiň dosty geliniň mehriban boýdasy ilkinji gowy arduwlary üçin, ilkinji toý sowgatdary üçin köp sağ bolsun aýdýas. İlkinji toý suratlara düşýäs. Dördümiz bilelikde bir ýadgarlyk toý suraty düşmeli. Elbetde şu munkazaýyp toýdan ýadgar bolup galar ýaly ýürüýte Türkes foto studiosy siziň hyzmatyňyzda. Mehriban ýyleşir ediz adamlar häzir ýürüýte mehriban ýaşdyrmydyň şanyna bir owodan söýgü mukamy ýanglanýa. Bulaydyman biziň meşhur aýdymçymyz Mukam Ulmuradow ýerine ýetirýär. Elbetde şeýle ýanglanjak aýdym aslynda owadan ýaşdyrmydy sahtnamyda wastantyna çagyrýas. Äkli klaslaşyr, garnaşyr, dosýalary kemämidi ýaşdyryň daşyna geçip el çarpyp owadan ýaşdyr golýas. Owadan ýaşdyrmydy wastantyna çagyrýas. Ýaşdyr bagty bolsun. Durmuşun çetinen inni men yanında İslattan çekinme Korarındaşın önem içinden Sen menki deninden hiç kimi geçirmen Sen tağlamı durmuşum Ütköşük senin kurluşum Her günem avadanlaşım Var ya sen bilen, ben dine sen bilen Ütköşük senin kurluşum Her günem avadanlaşım Var ya sen bilen, ben dine sen bilen Owadan ýaşdyr bagty bolsun. El çarpyp ýaşdyr golýas. Owadan ýaşdyr bagty bolsun. Eýdimsen bagty bol bagty ýaşa. Madama, merdana, bağlı bolay nolya Yadaman, söymene, bugün sana söz verýän Bu söýgü çep yanan orya Gözlerinde doğya, ertede sekiri Men, sen ve men, hemmeden Ütköşük bu dünyadan İkimize söýgü yeter Söýli birbirine hasbeter Yıllardayın, sovadayın Her yıllan, her basında Cemalyan sen bilen aslında Sen tağlamı durmuşum Ütköşük senin kurluşum Her günem avadanlaşım Var ya sen bilen, ben dine sen bilen Tağlamı durmuşum Ütköşük senin kurluşum Her günem avadanlaşım Var ya sen bilen, ben dine sen bilen Owadan ýaşa. Sen tağlamı durmuşum Ütköşük senin kurluşum Her günem avadanlaşım Var ya sen bilen, ben dine sen bilen Tağlamı durmuşum Ütköşük senin kurluşum Her günem avadanlaşım Var ya sen bilen, ben dine sen bilen Köp sağ bolsun aýdýas. El çarpyp ýaşdyr golýas. Köp sağ bol mukamjan ajaýyp aýdymlar üçin. Bizem Begdurduýnam alyp bir surata düşäýlik mümkin bolsa.
Şumun gazaýyp toýdan ýadygar bolup galar ýaly. Bu hamzan bir da düşýäs. Häzir ýürütü. Türkes foto şu gazaýyp dawaramyzyň toýumyzyň hyzmatyna. Ana gel Türketçe. Gelik desa. Kofa punacağız. Ene mehriban ileşleri edid adamları ajaýyp dawaramyzy owodun ardawlary bilen dowam edýäs. Elbetde şubunkü dawaramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşlarymyzy begdurdy bilen aşykary iň ullokan ýolanjak sowgatlaryň biri olam siziň çyn ýürekden ýolanjak ardawlaryňyz bolup durýar. Şoň üçin häzir ähli klassary sahnamyda çagyrýas. Mümkin bolsa hem klassary sahnamyda gelmeli. Toýly günü şeýle şany senede toy mikrofona gelip iň owodun ajaýyp ardawlary dawaramyzyň şu burdadyny bir-birine münasip ýaşlarymyzyň şanyna ýolaýsaň diýip haýsy edýäs. Ähli klasslar gelmeli sahnamyda şol sanyna dawaramyza gatnaşýan bilim ustatlary bar bolsa ähli mugallimler hem gelmeli. Sizem toy mikrofona gelip klasslar bilen birlikde mehriban ýaşlarymyzyň şanyna bir gowy ardyp ýolaýsaň diýip haýsy edýäs. Mümkin bolsa şeýle bir tiz geçýär günlerdir ketdi. Ummanyna ýüzüp ýörkak ýaşlygyň edil dünýalydy. Üçüp mektepde sanal ýany gündelikde beşigin. Edil dünýalyda soňgujan güni. Birek-biremize gowsurup güli, hoşlaşyrmyz hem çyýgjaran gözleri. Ardu aýdanlarymyz ýaň ýalydy. Mehriban klasslar gelmez haýsy edýäs. Şeýle-de dawaramyza gatnaşýan bilim ustatlary bar bolsa, ähli mugallimler hem gelmeli. Toy mikrofona gelip öz kalbyňyzdan gaýnap joşýan ajaýyp ardawlary ýaşlaryň şanyna ýolaýas. Şumunky ajaýyp dawaramyzda, ajaýyp toýumyzda hoş gördük. Iň owodun ajaýyp ardawlary siziň bilen başlyna. Beýdir dostum bagtly bol. Gelin aýagy tutun, bagtly ýaşa. Klasdaş bagtly bol, bagtly ýaşa. Elmidama gelin aýagy tutun. Papana bilen amaňly eljemede hyzmat bersin. Bagtly bol. Klasdaş bagtly bol, bagtly ýaşa. Beýdir klasdaş gelin bilen bagtly bol, gelin aýagy tutun. Klasdaş bagtly bol, klasdaş. Bagtly bol, birini bagtlaşa. Beýdir da şakar bilen bagtly bol. Gelmet klasasyň adam gutlaýan dostum, bagtly bol. Kofa wazan aýdýas, ardyw ýolan mehriban klasslar iň gowy ardywlar ýoladyňyzny hemmämiz jem bolup mehriban ýaşlarymyza ajaýyp toý sowgatlary gowsurýas. Klasslar kofa bolan ajaýyp ardywlar üçin, şeýlekem ajaýyp toý sowgatlary üçin kofa wazan aýdýas. Elmidama owodun diýarmyzyň, owodun gullarına diýdarlaşmak, siz mehriban klasslar hemmäňize miýeseresini janyňa sag bolsun. Elmidama işleriňizde uly üstünlükler ardyp edýäs. Kofa bolan. Ene ähli klasslar jem bolup ýaşlarym ýanymyza ýasa surata düşýäs. Şumunky ajaýyp toýdan ýadygar bolup galar ýaly. Şumunky dawaramyzyň sebäpkäri begdurdy bilen aşykaryň durmuş toýuny gaýtalap berip bolmaýa, emma gaýtalap tomaşat bolýa. Oňa da biziň meşhur video aparatorymyz Zeyhun Production Video Studiosy, şeýlekem meşhur Türkes Foto Studiosynyň berýän uly ýardamy bilen. Ähli bilim ustatlary hemen hoş gördük. Şu bunu ajaýyp dawaramyzda ajaýyp ardawlary siziň bilen başlyna. Okuwçym begdurdy, teýen ýaryň bilen bir ömür bagtly boluň. Amaňly gelece bappanaga tedeňem şugunki gaýnata bolan günüňiz bilen gutlaýan. Mektep kollektiwiniň adyndan towatymyz bar. Şonam gowşamar bolsa. Sağ olun.
Bizim şun okuçumuz Bekturdu bilen Aşık'ın tutyan durmuş toyunu kutlayan. Olara can sağlık maşgalada baht arzu ediyen. Bahtlı olsunlar. Sağ olun. Yaşlılar bahtlı olun. Aptan amanul kaynatadını bilen kızını kutlayan. Gelin ayağı düşsün. Bekturdu gelinin bilen bahtlı olun. Yaşlar size baht arzu ediyen dünyadaki en kolukları. Bahtlı olun. Aman gelse toyunuz kutlu olsun. Bekturdu gelinin bilen bir bahtlı yaşa. Bahtlı olun, bahtlı yaşan. Adı yürüyordu. Köp sağ bolsun aýdýas, ajaýyp arzuwlar üçin ine bizem ajaýyp toý sowgatları mehriban ýaşdyrmada goýturýas. Ondan soňra ýadygary toý suraty düşmegi unutmaň mehribanlara. Ajaýyp arzuwlar üçin köp sağ bolsun aýdýas. Toý sowgatları üçin hem köp sağ bolun. İşleriňizde mundan meýläkem uly üstünlikleri arzuw edýär. Janyňyz sağ bolsun. Köp sağ bolun. Köp sağ bolsun aýdýas. Mehriban ileşir edýär adamlar ajaýyp dabaramyzy obodun arzuwlar bilen dowam edýäs. Häzir ähli gudaly mehmanlarymyzdan sahnamyza gelip mehriban ýaşlarymyza gowy arzuw ýolaýa. Ondan soňra bizim ajaýyp dabaramyzy ajaýyp tan saýdymlar tansalar bilen dowam edýäs. Häzir bolsa ähli gudalar sahnamyza gelmeli. Toýly günne şeýle şana tanady. Obodun arzuwlary mehriban ýaşlaryň şana ýolaýas. Ähli gudaly mehmanlar sahnamyza gelmeli. Şeýle toýly günne şana tanady. Iň obodun ajaýyp arzuwlary dabaramyzyň şupurdadyny günnün güni mehriban ýaşlaryň şana ýolaýas. Garyndaşygaçyar bugün iki maşgala toy dabara beslep bütün dünýäni maşgaladyr bu dünýäde başgala agdy berlik bolsun şonuň binýady. Täze garyndaşlar, täze gudalary. Ýigdiň hem geliniň hem howsarlary. Iň gowy arzuwy aýdyr ýaşlarmy fakta. Jemnedir ýakynary dost ýary bugün bereketli türkmen saçakda. Hemeňdi şu günki ajaýyp dabaramyzda hoş gördük. Mehriban gudaly mehmanlara toýlarym gutly bolsun. Iň gowy arzuwlar siziň bilen. Başdyna. Sağ olun. Benim şu şatlıkla fırsatdan peydalanıp yeğenim Aşaker şu günden başlap güýewimiz boljak. Size kıyas soğana uzak ömür berk can sağlık arzu edin. Sizin alçağınız alkış olsun, söýjeginiz hem perzent bolsun. Gelen öýüňizde aýaň düşsün, hyzmatyň bersin. Iň bir atly awraýly döwletli maşgalaň beri bol. Doğanım Aşaker hem güýewimiz şonky tutataran durmuşdaýyňyz gutly bolsun. Goýtdy uzak ömür berk can sağlyk, durmuşlarynda bagtlyk, eksilmez bagt arzu edýän. Elmydama doğanım ena taňa ýaýladymat edemmeň gaýnynyň ete gaýnataňa da sonýal taryh ýaly balýaly batgitmeň arzu edýän. Çırak soğudumda. Aşaker doğanım bagtly ol. Bagtly ýaşa. Gelen ýeriň aýagyna düşdi. Bagtlydım Aýşeker, bilen bir ömür bagtly ýaşa, bagtly durmuş arzu edýär. Aýşeker begdirdi bagtly bolan, bagtly ýaşa. Doram Aýşeker beýle bilen bagtly ýaşa. Bagtlydım Aýşeker, güýewimiz Begnur bilen bagtly ol, bir ömür bagtly ýaşa. Yegenim Aýşeker, güýewimiz Begdurdy bilen bir ömür bagtly ýaşa. Begdurdy Aýşeker bagtly bolan, bagtly ýaşa. Eçekam Aýşeker güýewimiz boljak begli bagtly bolan, bagtly ýaşa. Elmydam öňde taý tekleýär. Joram Aýşeker begli bilen bagtly ol, bagtly ýaşa. Bagtly ol. Aýşeker bagtly ol. Köp sağ bolsun aýdýas, ajaýyp arzuwlar üçin ine hem ämet jem bolup mehriban ýaşlarymyza ajaýyp toý sowgatlaryny gowturýas, obodan sağlaryň asyna garşalýas.
Köp sag bolsun aýdýas. Ardyw ýolan mehriban, gudaly mehmanlar ajaýyp ardywlar üçin, toý sowatlar üçin köp sag bolsun aýdýas. Janyň sag bolsun. Elmidama Bayram Kulýew bilen agdy bir maşgalat bilen toýda gatnaşaň, toýuňyň dowamaty dowam bolsun. Ene mehriban ileşir edid adamlara häzir agdy bir maşgalanyň adyndan owadan ýaşdyrmada bir gowy ardyw ýolap nikah ýüzüklerini gowsurmak üçin şu bunu köýüm begdurdy dostumyzyň mehriban enesi mehriban dogany wepa saxnamyda çagryas mümkin bolsa şeýle toýly günne toý mikrofona gelip ýürek ardywlaryňyzy ilk bilene mehriban ýaşlaryň şanyna ýolaýas ondan soňra agdy bir maşgalanyň adyndan ömürlük nikah ýüzüklerini ýaşlaryň şanyna gowsuraýsyň diýip haýyş edýäs. Hoş gördük. Başsyna. Ağa batly ol, batly ýaşa. Köp sag bolsun aýdýas. Iň gowy ardywlar mehriban ýaşlaryň şanyna ýolany ne agdy bir maşgalanyň adyndan owadan ýaşdyrmada nikah ýüzükleri gowsurulýar. Gahrman arka dağımyzyň saýasynda. Arka dağly hazy sýardarymyzyň bir peşkeş bilen şeýle owadan döwründe ýene bir täze maşgalanyň saýaty bolýas. Owadan ýaşdyrmada birege nikah ýüzüne daqşýar. Şow konrak el çarpyp ýaşdyr gollaýlyň mehriban bir el çarpýas mehriban ýaşdyryň şanyna. Begdurdy dostum bagty bol bagty ýaşaň elmidama owadan ýarymyzyň owadan güllerini owadan söýgü bilen bagty ýaşamaňyzy beýik bir bardan biz elmidama dedilýäs bagty bolup bagty ýaşaň. Ardyw ýolan mehriban dogany tasawwur ajaýyp ardywlar üçin janyň sag bolsun. Ene mehriban ileşir edid adamlara ajaýyp dawaramyzy ajaýyp tansaýdymlar tansalar bilen dowam edýäs. Dawaramyza gatnaşýan hemme mehmanlary, ähli klasaşlar, ähli gudaly mehmanlary, agyn garyndaşlar, agdy bir owadaşlar. Begdurçan senem geliniň alyp tansa çykmaly. Häzir ýöri tösediň üçin biziň meşgur aýdymçymyz Geldimrat Gulmuradow joşgun aýdymlar bilen dowam edýär. Hemmemizi birlikde tans edýäs. Begdurçan Akbol Goşagara. Platta sorgudalar hepsi mehmanlar tanışarız. Karışan men aynama Ayun olup yıl geçti Karışan men aynama Yürüyüm şükrü taşan Karışan men aynama Ayun olup yıl geçti Karışan men aynama Yüzüleyin değişleri Kıymalım taşları 18 yaşları Karışan men aynama Yüzüleyin değişleri Kıymalım taşları 18 yaşları Karışan men aynama sorgudalar hepsi mehmanlardan dışarıyız.
kalbim yanıp vermedi, geri vermedi, geri vermedin yare. Kalbim yanıp vermedi, geri vermedi, geri vermedin yare. Sen olsan bari, sen olsan bari yo. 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 I get a killer. Burası bizim mahalle, adres sana bana ne? Herkes burada. Ya habibi, yanına yanına, al beni yanına. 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 Ya habibi, hadi oyna. Türk aydınlarımız bilen tanısında devam ediyor. Ova dünyası
me buket du bero parane Dotma me buket Shemam tut karabbe Shemam me buket du bero parane Dotma me buket Shemam me Shemam me buket Dotma me Dotma me buket Shemam me Shemam me buket Dotma me buket Oui Shemam Oui Kurbanata me Shemam Birden sonra işte
arkadaşlar dostları. Ellerimiz yok karma. Dinle bu şarkım sana dinle. Söyle nasıl sevdiğini söyle. Muhtevan oldum aşka seninle. Kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye. Yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Sana kızım eldemeler, yaptın Insta'dan bana göndermeler. Bıraktığında bana dön demeler, hey demeler, bana dön demeler. Ben unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de vardı ya. Babacım vardı ya. Tamam tamam tamam, hani beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam, biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam, hani beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam, biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Yanmışım sönmüşüm ellerinden, gitmişim tükenmişim gözlerinden. Mutlu oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye, yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Bu şarkım sana dinle. Ne olur sana kızım el demeler, yaptın Insta'dan bana göndermeler. Söyle nasıl sevdiğini söyle. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Gözlerinin karasıge, özün nasıl saçlarının kalasıge. Oldu indi nazlarını koygona kır. Rahmin gelsin bir ağlanın balasıge. Şurada buldum gözlerinin karasıge, özün nasıl saçlarının kalasıge. Oldu indi nazlarını koygona kır. Rahmin gelsin bir ağlanın balasına. Kara gözü yüreğimni yaraladı. Saçlarını masarlar karaladı. Erge aşık 11 dostum arasından. Akır beni bir özümü saraladı. Kara gözüm yüreğimni yaraladı. Saçlarını masarlar karaladı. Erge aşık 15 kızlar arasından. Akır beni bir özümü saraladı. Yandım akıl, sondum akıl. Yollarında öldüm akıl. Ben aşkında, ben aşkında. Yana yana süydüm akıl. Yandım akıl, süydüm akıl. Yollarında öldüm akıl. Ben aşkında, ben aşkında. Yana yana süydüm akıl. Kara gözü yüreğimni yaraladı. Saçlarını masarlar karaladı. Önce aşık 11 dostum arasından. Akır beni bir özümü saraladı. Kara gözüm yüreğimni yaraladı. Saçlarını masarlar karaladı. Önce aşık 15 dostum arasından. Akır beni bir özümü saraladı.
saraladı. Ara kızım yüreğimi yaraladı. Saçlarını masarlar karaladı. Bunga aşık 15 kızlar arasından ahır beni bir özümle saraladı. Türk haydi misafir bu oynali.
Bagtlı olsun yaşlar bagtlı olsunlar. Sağ olsun aydiyaz, çok sağ olsun aydiyaz. Tans oynan yigitleri gıylar köp sağ olun. Oynan tanslarına toyunuza qaysın. Hemmemiz münasip ordumuza geçip oturuyas mehrimanlar. Oturun, ornoşun. Bereketli toy dasturxanymyza bezek barap dabaramyzyň ahyrına şeýle toýumyzyň şaýady bolmagyny sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Köp sağ olun, janyňyz sağ bolsun. Indi mehriban ýyleşler edidi adamlary şu bunky ajaýyp dabaramyzda diňe bir bek durdy bilen Aşeker'in durmuş toýuna leýsem dabaramyza gatnaşýan ähli mehmanlary ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürmeden gutlaýas. Häzir ýürüýtip şu bunky ýaşlarymyza gowy ardy ýollamak üçin Ayaz babamyzy şelekem garpamygy uly hormat bilen
sahtnamyda toy mikrofonumyda çağırýas. Häzir ýürütü Ayaz baba öz agtajag bilen sahtnamyda gelip mehriban ýaşlarymyza gowy ardyp ýollar. Biz bolsa ulu dabara bilen, ulu şowhun bilen elbette öz aramyda Ayaz daimyda garşalýas. Bir el çarpyp gollaýly mehribanlary. Şowhunrak el çarpyp Ayaz babamyzy öz mehriban agtajag bilen öz aramyda garşalýas. Hoş gördük. Şumun kaza davaramyda hoş gördük. Başdyna. Assalamu alaykum gadyrmy ihmallar. Toya gelen davaramyda gatnaşyp oturan adamlar hemmeňizi siziň ýetip gelýän täzil bayramyňyz bilen gutlaýan. Öz agtyjagym bilen uzak-uzak illerden, üstügarly dağlardan, Kuşkudan, Tağtavadardan, Daşybyzdan, Könöden, Aktýabysk raýonunyň gyryndygyna bağlardan, Dostparatda gaýlardan, o taýda fermelawadan aşyp size akeldim 2025-nji ýyly. Hemmeňizi gutlaýan, hemmeňizi. Çağaçyklar, mehriban gelin gyýlary. Toy davaramyzda gatnaşyp oturan baryňyz. Alagtyjam tenemir. Hormatly mehmanlar, salam ilkaşlar size. Täzeliňiz gutly bolsun, düşümli ýyllaň biri bolsun, ýaşlar hem bagtly bolsun. Han çağaçyklar haýdyn goşuk aýtyp berjek. Goşuk taýýarladyňmy? Gel onunla, gel, aýt, tuweleme, tuweleme. Medraş, hoş geldin täzeli, şatlyga şatlyk, hoş geldin täzeli. Hani geçiriver, geçirtiriver. Han çağaçyklar başga goşuk aýtsaňyz ýokmy? Gelin ha, ýatlamadyňyzmy? Hey, gel ver, hani, tuweleme. Ayada o gelsene, yol kamdi görsene, bir goşuk aýtyp bereyim, patar kam bersene. Boldy, ber atyjam, sowgadyny ber. Yana haýdyňyz? Goşuky, hani, aýtjakmy? Hey, goşuk aýt. Al tuweleme, hay malades. Dünyada ýalkym satjan, hoş geldin täzel, ak eptire, ýalatjan, hoş geldin täzel. Ay tuweleme, tuweleme, ber atyjagym, ber, sowgatjak aşlaryny berewer. Ba. Ay tuweleme, tuweleme. Hani yine kim goşuk aýtyp berjek? Gow täze goşuklardan. Hani? Ayaz baba gelsene, yol kamdi görsene, bir goşuk aýdyn, padar kam bersene. Tuweleme, ber, sowgadyny ber. Başka goşuk aýtsaň ýokmy çağalar? Hani? Täzeliň saat toy bolmadanyň geň taý, öwşüni açan arçamy teresten Ayazaý. Ay tuweleme, on kynan ber. Senem aýtjakmy? Bir ýyllyk men taş hoş geldin täzel, şatlyga şatlyk hoş geldin täzel. Tuweleme. Ayaza gelsene, yol kamdy görsene, bir goşuk aýdyn, pazar kamy bersene. Hawal ber, iki goşuk aýtsaň ýokmy? Gel hani? Oldumy? Bah, goşuk ýokmy başga? Ýör onunla. Ay tuweleme, ýol beriň, aýagyňyza ýol beriň agam. Agtyjam galamadyn. Ay tuweleme, täzeliňiz gutly bolsun. Şowhully bolsun. Ýaşlar sen bagtly bolun, täzelle täze bagtly. Gutlyň toýuňyzy. Oýany bana. Ýör on. Hay tuweleme. Hay agtyjagym bilen men. Ay agtyjagym bilen ýan aýlanyp ýördüm, toýuň üstünden dogry geldim, bir bark goraýyn, toý gitip ýatan eken. Odan soguladım men bäri. Bagtly bolun, bagtly durmuşda ýaşaň. Allahjan täzelde täze wagt meýesser etsin, indiki şuwulla ogul toýuňna, gyz toýuňna oturmak nesip etsin. Tuweleme. Ay tuweleme. Oh, istadas golun. Oh, bogolle. Täzeliň bilen. Hawa. Ay,
Gepler verelim neyim. Kösä bolsun aýdýas. Ene çağaçyklar birazrak saxlamyny giňeltmäge haýyş edýäs. Kösä bolsun aýdýas, aýat babamyza janyň sag bolsun. Elime dama şuň ýaly toýlara gawat gelmeňi ardy edýäs bilen. Kim surata düşmek istese, Türkeş özüniň ajaýyp toý suratlary bilen siziň hyzmatyňyzda çağaçyklar ýanymyza alaýalyň mehribanlar. Mümkin bolsa, azas saxlamyny giňeldi aýalyň. Size ajaýyp toý suratlary bilen dowam edbermeli. Biz bolsa mehriban ýylyşlar ajaýyp dawaramyzy ýene-de ajaýyp arzuwlary bilen dowam edýäs. Elbetde bir wagtyň özünde dawaramyzyň her bir pursatyny elden bermän. Ceyhun Production video studiosy şumunky ajaýyp toýmyzy ýadgarlyk ýada geçirip dur. Häzir saxlamyda mehriban ýaşlarymyzy gow arduw ýollamak üçin begdurdyň ähli agalaryny, ähli gelnejeleri, ejekeleri, şeleke mehriban dogonlaryny uly hormat bilen saxlamyda toý mikrofona çagyrýas. Şeýle toýlugyny hemmämiz saxlamyda jem bolýas we biragdan mehriban ýaşlarymyza iň gowy ajaýyp arduwlary ýollaýas. Dabaramyza gatnaşýan mehriban agalary, mehriban gelnejeleri, ejekeleri, mehriban dogonlary adymyz agdaldy, agdalmady diýip oturmalylar. Toy mikrofona gelmeli. Saxtamyza gelip öz kalbyňyzdan gaýnap joşýan iň owodun ajaýyp arduwlary gönnün mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolla bermeli. Ýokdan gelip ýoga barýan ýolda bizi. Aralykda bardy bolan ilayım. Zat çözmeýän döwri gahar gazabyň goý yürekleri söhbetleşsin mylayım. Ýaxşy dilegediň ýaxşy insana ýolda yamanlardan ýeňilmez ýaly. Çuwen bagyt çuwsyn düýbe guraman derýadan kesilen deňizler ýaly. Arduw ýolamaly mehribanlar hemen saxtamyda çagyrýas. Mümkin bolsa şeýle toýly günni iň owodun arduwlary siziň bilen dowam edýäs. Ähli agalary saxtamyda gelmeli, mehriban gelnejeleri, ejekeleri, şeleke mehriban dogonlary. Hemmämiz saxtamyda jem bolýas, iň owodun arduwlary ýaşlaryň şanyna ýolaýas. Ajaýyp toýmyzda hoş gördük. Toýlar gutly bolsun. Başsyna. Sağ olun. Salam hormatly mehmanlar, iştäňiz açyk bolsun. Ilha bugün gaýnagamyz bilen geleceğimiň döwletli maşgalasynda uly toý uly dawara Stoy sebäpkary Ýugurjym Bekaş bilen geldimiz Aýşekere şoň tutýan bagtda bilen gutlaýyn. Bekaşan bagtly bol, bagtly ýaşa, gelen geliniň aýagy çyksyn. Kisirak sowgatym bar, goşamar dedim. Bekaş şeker bagtly bol. Ýugurjym bagtly bol. Gelinimiziň aýagy çyksyn. Gaýnagama geleceğime hyzmat berdim. Bekaş bilen Aýşeker bagtly bolsun. Gaýnagam bilen geleceğime hyzmat berdim. Sağ olun. Enha bugüni agamlaryň döwletli, agam bilen geleceğimiň döwletli maşgalasynda uly toý, uly tawara. Bu toýuň esas sebäpkary dogonjygym Begdurdy bilen gelinimiz kimde? Aýşekeriň bagt toýy. Aýşeker Begdurdy dogonjygym bagtly bol. Elimi dama gül oýnap ýaşa. Dünýäde iň gowluklar saňa arzuw edin. Maşgalamyň atyndan sowgatym bar. Ýegenleriň tagym bilen merdanyň atyndan hem gutlaýyn. Sağ olun, menen pürdatdan peýdalanyp, ha bugün agam bilen geleceğimiň döwletli maşgalasynda uly toý, bu toýuň esas sebäpkary mehriban dogonjygym Begdurdy. Şu günden şeýlak gelinimiz Aýşeker, siziň bagt toýlaryňyzy tüýsüregimden gutlaýyn, öz atymdan hemde şu toýuňa gelip bilmän alan ýegeniň montigiň ene jaň atyndan daýdalaryň çykalaň atyndan gutlaýyn. Dogonjygym bagtly bol. Bagtyň hemişe açyk bolsun, güler ýüzüň gülüp dursun. Hemişe agam bilen geleceğime hyzmatyň bersin. Jejemede herfaýmyz bar, ona orta çagyrys, sowgatymyz bar. Sağ olun. Dogonjygym Bekaşan, gelinimiz Aýşeker bagtly bol. Gelinimiz Aýşeker agam bilen geleceğime hyzmatyň bersin, sowgatymyz bar. Bagtly bolun ýaşlar. Dogonjygym bagtly bol, goşlanyň bilen goşagary. Jejemede sowgatymyz bar, goşulmagy ruhsat et. Ana papam dogonum amaňyl gelinim oğluna ýörüp ul toý tutup oty.
Menem ödgedegimde doğunum büyük durdu bilen gelin Ayşeker mi? Ayşeker gelini tutup oturan toyu bilen kutlayın baktlı olturlar. Täze yıllarınızda kutlu olsun. Täze yılda täzelikler köp bolup ana ağ bayağım durdun geleceğim çoğulukları köpeli vertin. Sağ olun hemmeniz toyu yetirdin. Sağ olun. Sağ olun durdun geleceğim. Aktık gelin kutlu olsun. Toylarınız olmasın daim. Gelinin ayağı düştün hizmeti versin. Sağ olun. Söz verin için sağ olun. Benim saatlıklı fırsattan faydalanıp çıkarlarımı bak toyları bilen kutlayın. Koybular ağzı ver yaşasın. Hem daki Karakalpakistan'daki gelbilmen alın. Çıkarlarının ardından kutlayın. Baklı olun. Elmi dama semyanızda ağzı verçilik dilim. Dursun eceki ilkinci aktığın kutlu olsun. Hudayım hizmeti versin. Hiç vakit güler yolunuz olmasın. Elmi dama devletli öyüne de toy dik geleli. Saçaklarınız mı dama toya yadılsın. Ağa geleceğim baktı ol. Baktı ol. Doğuncuğum babban gelinimiz Amangül gelinin ayağı düşsün. Allah'tan baktlı olsunlar. İyilim günüme täze yılım düşümlü yılların biri olsun. Allah'tan bekasan gelinim şu ecek nahil Amangül nahil gayratlı olsa gelinim sonuna gayratlı olup iyilime günüme hizmet edecek. Mehriban adamlar yine de şurada birini ağabeyceden yatladım geliyor. Yatan yeri yaklı olsun sonra bir mutluluklu müslük etsek. Koy o zaman ya bir mutluluklu müslük etmeye haiz dedin. Mehriban ileser edidi adamlar şubun koyu dabaramızın sebepkari Begdurduň mehriban kakasy edi orda mı? Kakasynyň ýagty ýadygardygyna bir yerimizden turup bir minutda mysygada etsek dep agdy bir maşgala döwletli ojak haýsy edýär. Mümkin bolsa. Kösa bolsun aýdýas mehriban ileser sylaňy sarpaňy toýuňda gaýsyny. Ýene de ardy ýollamalar barmy? Başdyny. Babban doğunum, Amangül gelinim, toyuňuz kutlu bolsun. Bekaş doğunum bilen gelinim hem gülüp oýnap bagtly ýaşasyn Hudaýym. Hemmeňiz ýetip gelen täze ýyl bayramlaryňyz bilen kutlaýyn, yrtgally bolsun. Sağ olun babban ağa. Bugün ilkinci perdendiň Bekaşanyň baht toyu bilen mehirli kutlaýyn. Bekaşan görjän gowluk bolsun. Elmi damy şu gün ýa bagtly bolun kiçirak soğutmar goşulma arzu dedi. Bekaşan bagtly bol bagtly ýaşa Amangül bilen babana hyzmatyňyzy bersin. Bekaşan bagtly bolny. Sağ ol. Bekaşan Ayşekerjan bagtly bolun. Nendem bilen dadyma hyzmatyňyzy bersin. Bir boldy köp bolar. Boldumy? Mutludymy mesele? Kösa bolsun aýdýas. Iň owodun gowardylary mehriban ýaşlarymyzyň şana ýoluny ne mehriban agas bardy. Hoş gördük başsyny. Toyuň otdy boldum diýip Muratjan. Şanyň sag bolsun. Mundama görjän gowy bolsun. Bagyt bazarynda hiç sen bedewatyň bilemesin. Mundama bagytyň syk bolsun. Sag bolun. Geleceğim Ayşeker Bekka bilen bagtly bol. Odak ýaşan goşagarraň. Kösa bolsun aýdýas. Ajaýyp arzuwlar üçin ene hem Mehmet Jemolip mehriban ýaşlarymyza ajaýyp toý sowgatlarga oturýas. Obodun sadyryň astyna garşalýas. Kösa bolsun aýdýas. Ardy ýolan
mehriban ağaları, gelineceleri, mehriban dogonları, ejekeleri köp sag bolan ajaýyp ardular üçin, toy sowgatlar üçin köp sag bolsun aýdýas. Siziň hem agdy bir maşgalaňyzda döwletli ojaňyzda bir şeýle ajaýyp toýlary toýlamak bagty meselesini köp sag bolan. Toy sowgatlar gowturýas, ondan soňra hemmämet jem bolup ýadygar toy suraty düşmeli. Şubun ajaýyp toýdan ýadygar bolup galar ýaly. Mehriban ýyleşler ediz adamlar şubunky dabaramyzyň sebäpkary Begdurdyň mehriban Russiýada okap beren mehriban dogonlary altyn bilen kemra ýürütü internet ulgamy arkaly şumat ýaşlarmyza gow ardy ýolajak diýe mümkin bolsa. Salam mehriban. Aýa dağlolum gelen aýabyşdym. Derdenimle gelen hizmeti için kariyerde sağlayan asgarlığı da geçerliliklerle bir olsun. Kanslardan ötürü aydınlardan gelen ismarlara çoğu kanslardan kıyırlıktan da soğuk vermeyen size haysizler. Bakıran sağ olun. Köp sağ bolsun aýdýar. Bir şow kularak el çarpaýly mehribanlara ödü dawaramyza gatnaşyp bilmede de elbette altın dogunumuz mehriban ýaşlarymyza gow ardy ýolady. Altyňam sagaman agdy bir maşgalasyna gowuşmagyny tüýsüremeden ardy edýäs. Köp sağ bolun. Bir ýary sowatlaryň gowturjak diýen mehriban dogony bar. Mümkin bolsa saktnamyda çagyrýas. Mehriban ýyleşler ediz adamlar hemmämiz ünsürýär. Sadary ýürütü mehriban ýary sowatlary mehriban ýaşlarymyz şana taýlaryny ilke ýigdiň dostuny geliniň mehriban boýdosyny saktnamyda çagyrýas. Gelme taş edýäs. Mümkin bolsa Begdurda derege ýigdiň dosty gelmeli. Aşakir geliniň üçinem geliniň mehriban boýdosy saktnamyda gelmeli. Häzir ýary sowatlary bar diýe. Ilki şu ýary sowatlaryny ýerine ýetirýäs. Gyýdyň kym şu? Oğlanı kime? Böyle ikisem bana bırak. Alma yarısı odamadı oradan. Gelme faş ediyat. Bir saxtan az giňeldiliň mehribanlary hemme tomoş eder ýaly. Ada saxtan giňeldiyas. Şu çağa çyklaňyzda ýanyňyza almaň faş ediyas mehribanlary. Öz ýanymyza alaýalyň şuny. Ene ýigdiň dosta geldi. Gelin mehriban boýdosy gelsem gel. Häzir şu ýary sowgatlaryň eliňizde berýän 3 tane şertimiz bar. İlke ýanyňyzdan hiç kim kömek etmeli, ýeki özüňiz açmaly. Ikinji şertimizem hisat ulanmaly däl. Diňe elde açmaly. Üçüncü şertimizem 3 saniýe açak başlamak bolanok. Ýerini çalyp bereýin muňa, her kimki özüne bereýinmi? Çalyp bereýin şunu. Onu özüne berýäs. Bular oglanyky dogrymy? Entek başlamaly däl ýöne. 3 saniýe soňra başlaýas. Taýynmy? 1 2 kömekleşmeli dost. 3 el çarpyp golap durýas. Gazet açmakda ýigdiň dosty birinji boldy. Ýöne men birinji bolumny begenmeler häzir almada ýyp ýarşmaly diýe. Ondan soňra her gaýsyňda bir tane soğuk bady, soğuğa içip ýarşmaly diýe. Kim ilkinji bolsa diýe. Ýigdiň dosty diýip belenende, geliniň boýdosy diýip belenende hemme da qaýyl bolup şu ýaşlaryň durmuş toýuny köp sadyny götürşmäne dost bolun dogrydan şunu. Şoň üçin häzir munam 3 saniýas Şada saxtan giňeldäýlik mehribanlara. Mümkin bolsa. Taýynmy? 1 2 3 başladyk. Dowam eder.
Hayt folama. Yigdin dosyana bir alma wagty ipetşen ya şuman. Alma soratdy. Yine yigit tarap üstün çykdy mährimanlara. Ýöne entägam soňudal bir soğan madde soğuk içýäsmyny? Saylaw içpilen aýdyny içsek. Bolýarmy ya? İçsekmi? Ýok, ýygyň joras mena içsek däl, ýeňillimni hasabada aýlyňny. Ýöne yigitlerden bir oglan gelip ýarşy bilýär. Gudaly mehmanlardan kim ýeňse bir gymma soğuk adam madde. Türkçe içsekmi ya? Var mı? Gudaly mehmanlardan yigitlerden var mı? Yok mu? Onu sen içecek mi? Bar bolsa gel. Gel dost, gel ova. Sen mi dost? Sen şam gel. Mun gelse tfolamadyr. Bir götürüne ýeňer nitdur. Ýok asyrma dost. Taýyn mi? Sowgatçymy? Qyý tarafa sowgat ýokmy içeli? Ona taýynmy? Gafagy nasip taýyn bolup duralýaň. Taýyna dordam. İçsekmi da? İçsekmi diýen. Sen alay haldan mar ýanyna duň. Öýde çaýsynmy? Ya bera şu dostum halda ma kömek etjek diýip geldi saňa. Sen onu geldiňem boýda şumat bolmady ne? Boldumy? Taýynmy? 1 2 Ya suda almalda ýygyna dökmäň bolýam. 3 başladyk. Reýat sarfy gollap duralýar mährimanlary. Gudaly mehmanlar tarapdan şeýlekem talaqdaşlardan. Boşadan soň asan döküp gorgadaýar. Ay. Otur. El çarpıya. Bu sefer ne? Adyny näme? Kosar. Bu kanca sawal. Gudaly mehmanlardaky ýigidimiň ýeňsi boldy. Bir el çarpaýlyň mümkin bolsa. Aýt söyleme. Adyň näme? Tehwet ya geliniň doganymy? Ýok. Doňsumy? Garyndaşy. Kosawatyna aýdýar. Bir el çarpaýlyň. Tehwet san üçin. Ýöne häzir. Bulam ýarysyň soňu däl. Häzir ardy aýtmalar hemmesi ýaşlar ardy ýolaýa, şondan soňra ajaýyp tansaýdymyň asyna tansa oýnap ýarşy asa ikimiz bolýarmy? Tansa da ýarşy bolýarmy? Ýöne häzirki tansa ýigdiň dost 50 manat pul goýjakdy häzir. Kim ýeňse şoňa 50 manat berjekdi. 100 manat goýjakdy. Ýöne häzir ardy ýolamalyň hemmesi ardy ýolamaly mehriban ýaşlara ondan sonra tansa geçirmede başlaýar bolýarmy Sowgatçan? Netibesin Sowgadyň. Kosawatyna aýdýasyny bir münasip orduňyza geçip oturmagyny taýýan edýäs mehribanlara. Kosawatyň çağa çykylan adam ýanyňyza almagyny taýýan edýäs. Häzir ardy ýolamaly daýlary bar, daýdalary, mehriban ýegenleri, mehriban çykanlary bar. Mümkin bolsa hemen sahtnamyda çagyrýas. Şeýle toýly günü bir hemen sahtnamyda gelip mehriban ýaşlarymyza ardy ýolaýas. Adymyz agdaldy, agdalmady diýip oturmalar mehribanlara. Sahtnamyda gelip öz ýürek arzuwlaryňyzy gönnün göni mehriban ýaşlaryň şanyna ýolaýas. Beg durdyň mehriban daýlary, daýdalary, hormatlanýan ýegenleri, mehriban çykanlary gelme taýýan edýäs. Ownajak zatlarym agdap durmalyň, aýlar geçip ýyllar aýlanyp dursun. Toýlar toýo, ýalar ýa demeňdesin, ak günü defämizden saýlanyp dursun. Ardy ýolamaly mehribanlar, hemeňizi hoş gördük ajaýyp dabaramyzda. Mehriban ýeler edidi adamlary şu ýerde beg durdyň Moskwadaky Enesi dogany hemra internet ulgam argaly şumatjan atdy. Gowardy ýolajak diýe. Assalamu alaykum akly ihwanlar. Ýetgelen taýýanlama bilen Demnağdan izlerettim 2025.
Ağrıda baktı ol baktıya. Edincan da adamdan tarihe hizmeti verin ayağı düşsün. Hem bana tarihlerimden kutlayan baktı ol ağamdan baktıya bir ömür. Canım sağ olsun. İşiniz ara var. Köp sağ bolsun aýdýas Emrajan. Aydın ardylaryň hasır bolsuny, janyň sağ bolsuny sagaman agdy bir maşgalaňa gelip gowuşmagy tüýsürekden ardy edýäsini. Ardy ýollamaly mehriban daýlary, daýdalary, mehriban ýegenleri, hormatly çykanlary hoş gördük. Başsuny. Gel. Beydur taýy şekerdäýde bagtly bolun. Bir ömür bagtly bolun. Bir toz geplemeýän ama. Doğum bagtly ýaşa. Yeğenim bekas gelin bilen bagtly bolun. Yeğenim Beydurdy, gelinim Aýşeker bilen bagtly bolun, bagtly ýaşa. Yeğenim Beydurdy, Aýşeker bilen bagtly bolun. Eçekeme hyzmatyny bersin. Bekasaga bagtly bol. Bekasaga bagtly bol, geljegimden bir ömür bagtly ýaşa. Çıkanım Bekas, Aýşeker bilen bagtly bol. Daýyma daýdama hyzmaty bersin. Sowatymyz bar. Çıkanım Bekas, bagtly bolun, daýdama hyzmatyňy bersin. Sowatymyz. Bekasaga bagtly bol, geljegim bilen. Bekasaga Aýşekerdaýda bagtly bolun. Beydurdaga Aýşeker gelince bagtly bol, bagtly ýaşa. Ağam Bekasaga Aýşeker geljegim bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Çıkanım Bekki, bagtly bol, gelin aýagy düşsün, daýyma daýdama hyzmat bersin. Tagan daýyň akyldaýdan atyndan kutlayan toýuňyzy tawadymma. Çıkanım Bekas gelin bilen bagtly bolun. Bekasaga Aýşeker geljegim bilen bagtly bol. Köp sağ bolsun aýdýas, ajaýyp arduwlar üçin hemmämiz jem bolup mehriban ýaşlarymyza ajaýyp toý sowadyny gowturýas, obadan sadaryň asyna garşalýar. Sağ olsun aýdýas, sağ bolun. Ardyw ýolan mehribanlary, mehriban daýdalary, ýegenleri, mehriban çykanlary köp sağ bolsun aýdýas. Ajaýyp ardywlar üçin, toý sowatlar üçin çäksiz minnetdarçylyk bildirýär. Janyňyz sağ bolsun. Owadan diýarymyzyň owadan gullerini şeýle ajaýyp toýly gullarda diýdardaşmak siz mehribanlary hemäňize meýesir etsenä. Ene mehriban ýyleşler edýän adamlar häzir sahtnamyda toý mikrofonumyzy Begdurdyň yüreğine yakın insanları mehriban enatasyny uly hormat bilen sahtnamyda çagyrýas. Ýagny hormatly ýan babulagymyzy hormatly Amanur gelenjemizi uly sarpa bilen uly hormat bilen sahtnamyda toý mikrofona çagyrýas. Şol sanna Begdurdyň mehriban enesi garraçysy Dursun gelenjemizem sahtnamyda çagyrýas. Toýly günni şeýle şany senede bir sahtnamyda gelip öz mehriban prezidentlerinize ajaýyp ardyw ýollap ak pata beräýsiň diýip haýy edýäs. Mümkin bolsa toýly günni şany senede iň owadan ajaýyp arduwlary siziň bilen dowam edýäs. Ece yürekdek yürek tapylmaz. Eceleň ýüregi gülden nädikdir. Eceleň hiç erbet ardywy bolmaz. Ardywy awatlyk hemde saglykdyr. Bagşy joşa gelse dörödör bir saz. Şahir joşa gelse dörödör destan. Emma ece yürekdek yürek tapylmaz. Eceler öz kalbyndan dörödýär insan. Bir gow toýuň bolsa, toýuňna ýylyň günüň bolsa, arasyna ejeň bilen dädeň bolsa. Ene bagyt şoldur adamlara. Ene Begdurdy senem gelin alyp sahtnamyda gelmeňiz haýy edýäs. Mümkin bolsa häzir öz ýüregiňe ýakyn insan
mehriban kıvlan, käben, ardyp ýollap, ak pata berýän mahalyny sizem ýanyna dursaňyz, has gowy boljak. Şoň üçin kelmez haýyş edýäs. Häzir babuglarymyz amanul gelençemiz sahtnamyza gelip mehriban ýaşlarymyza ardyp ýollar şeýle owodan pursatlardy. Ähli ağalary, gelençeleri, ejekeleri, daýdaýdylary bizem sahtnamyza jem bolup babuglarymyzyň amanul gelençemizin şeýle-de dursun naýdamyzyň ardyplaryny bir ýanyna durup el çarpyp gollap dursaňyzga jaý düşäjek ýaly. Şonuň üçin hemen sahtnamyza çagyrýas. Begdurdy gelaýsanem gelin alip sahtnamyza gelmen haýyş edýäs. Babuglarymyzy amanul gelençemizi sahtnamyza çagyraýylyň. Mümkin bolsa toýly günni iň owodan ardyplary ýaşlaryň şanyny ýollap ak pata beräýsiňiz diýip haýyş edýäs. Bagyt diýilen zadyň barlygy owal ahyrda çyn bolsa, inan bagtyň daş ýardygy ýanyňna ejeň bolsa. Oglan çagyň bir deň duşuň oýunjagyny güjeňlese, mende ýok diýip çytma gaşyň alyp berer dädeň bolsa. Toyuňda da ýasyňda da jan koýarlyň jem bolsa, şolaň arasynda nähili bagyt ýanyňna ejeň hemne dädeň bolsa diýär şahir agymyz. Ine gelme. Çağıraylan babuglarymyzy. Gel babuglara. Aman urgenece gelmez haýyş edýäs. Dursun daýdysam, sahtnamyza gelip bir ardyp ýollap ak pata berseňiz. Toyuňyzyň dowam bolsany bek dursan gele, süýşaý bära, süýşowa. Toyuňyzyň dowam bolsany agdy bir maşgalaňyzda, döwletli gapyňyzda elmidama diňe bagtly günler höküm sürsin. Başlyny Hormatly toy saçanyň edip mehmanlary, menem şatlykly pursatdan peýdalanyp, ha akdyjym bekaşam bilen gelmişekir jany tüýsürüm bilen gutlaýaryn. Bappan jan oglum, amaňul gelinim, gaýnana bolmaňyzy tüýsürüm bilen gutlaýaryn. Şatlyňyza şat goşgaýman Hudaýym, ömürleriň uzak bolgoý, çagalarym 8 çağan ejesi 35 aktığım var Hudaýjan. Hemmäňe de düşünýärek getirgey. Begdurjan şeker gelinim, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Güçüm ýaly saýaly, üzüm ýaly miweli. Eneňe ataňa hyzmatyň bersin, çağam. Baht bolagym, koşanyň goşagary. Elmedam bagtyň açyk bolun. Kakuşan gel. Oğlum Begdurjan gelinim şeker bagtly bolan agdy bir bolan janyňyz sag bolsun. Soğudum marna kakıngım qow, soğud qoşunu. Al keplesenim. Beka uzaklaşa. Geljemle bagtly bol. Soğudum ba? Ay, ağtıcığım. Bagtın bolsun ağtığım. Kuvanyanmın ağtığım. Allah ömür versin. Bu şadiyan döwür versin. Gullap ýaşap ömür geçirin. Bir şok olarak el çarpaýlyň, mümkin bolsa ene atalaryň ardyplaryň şanyna iň gowy ardyplary ýollany ene täze düşýän gelin tarapyndan mehriban gaýynlaryna ilkinji gelin salamyny kabul edýäs. Biz bolsa durmazdan el çarpyp gollap durýas. Ýaşar bagtly bolsun, gelin salamy gutly bolsun. Ýürüte dursun daýdamyzyň babulaga amaňur gelençemiz mehriban prezidentlerine ak pata berýär. Begdurdy bolsa öz gelinim bilen ejeme, dädeme, eneme ajaýyp toy serpaýlaryny oturjak diýär. Toy serpaýlary ak patalar gelin salamy gutly bolsun. Toýumyzyň dowam bolsun. Toylar gutly bolsun. Agdy bir maşgalaňyzda mundan belakem toýuňyzyň dowam bolsun. Begdurdyň ähli
Ecekeleri, gelneceleri, daydaları elbette Babuglamda amangul gelecemde esasana dursun aydamda acayip toy serpayları var diye toy sowatını goturjak diye goturyan toy serpaylarını toyuňyza gaýsyn sizin hem agdy bir maşgalaňyzda bir şeýle acayip toylary toylamak bagty meýser etsene. Ene hememe jemmoly bir surata düşmeli elbette şu bir acayip toydan ýadygar bolup galar ýaly ondan soňra babuglagymyz amangul gelecemden elinden tutup bir ýasyg ýatlap tant etjek diye soň üçin dawaramyza gatnaşýan hemme mehmanlary, ähli klassdaşlar, gudaly mehmanlary, agyn garnaşlar, agdy bir owa dostlar, ýaşlarymyzdan tans meýdança tanda çagryas, ýürüýtü siziň üçin biziň meşhur aýdymçymyz Muqam Gulmuradow dowam edýär. Assalamu alaykum edip mehmanlar. Hemmejelerin işleriniz açyk bolsun. Begdurdujan bagtly bol bagtly ýaşaň, agdy bir ýaşaň, owadan ýaşaň. Elmydama hoja wilna toy bolsun. Oğlanlar gider ähli mehman. Yürü tağın armaslar için.